Salam watandaşlar. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Şu gün 27-nji awgust Warşawada, Polşada öz egindeşlerimiz bilen Aliço bilelikde piket açdyk. Açan ýerimizem ynha Warşawanyň merkezinde. Görşüňiz ýaly size öwreýin men kamerany. Serediň watandaşlar. Ynha Sentrny wokzalyň töweregi. Edil şunuň öňünde-de Türkmenistanyň häzirki ýagdaýlaryny üns çekmek maksatly rugsat alyngy hökümetinden, ýurdundan bäriniň uprawleniýesine hat ýazdyk. Otec i syn marionetka Putina. Ynha watandaşlar, görşüňiz ýaly. Ynha, we can't reunite with our families three years. Ynha meniň maşgalam dur gapdalynda. Ynha biziň Hello, hi. Seňki ne bärde-de bizi kamera alyp ýör. Serediň ýollaryň ýapyklygyna üns çekýäs. 16-njy awgustdaky bolan wakany, konsulyň öňünde bolan wakany. Ine gelýän adamlara serediň. Ynha, hat okaladylar. Hat polisiýa äkidilenligi. Internetiň blokda duranlygy, ynha, imенно Türkmenistan 179-njy ýerde dur dünýäde internet we media azatlygy boýunça. Stop diktator. Stop diktator. Ataly ogul suraty. Ýollary aç, maşgalalarymyzy görmek isleýäris. Nirde? Warşawanyň merkezinde. Ynha, ildeşlerimiziň adamlaryň geçýän ýerinde. Eger siz Türkmenistanyň konsullygynda Istanbulda piket etmegini ýa-da hat okamagyny-da rugsat bermeýän bolsaňyz, bizem Warşawada şeýdip hemme kişä ederis. Görşüňiz ýaly. Şu karary aldyk. Ýagny bütin siziň rezillikleriňizi, bütin edýän işleriňizi galyberse bir žestokiý bir haramdag bolanyňyzy bütin dünýä duýurmak üçin elimizden gelenini aýamaýarys. Biz her bir watandaşymyz üçin, her bir egindeşimiz üçin, her bir hakyny, hukugyny talap edýän adam üçin janymyzy orta goýduk we mundan soňam ýagny toplamda akkumulýat edip aýdanda siz bizi hiç wagt düşürip bilmeýäňiz. Siz bize naborot güýç gatýaňyz. Hany? Biziň maksadymyz şu wagtky Türkmenistan jemgyýetiniň üns çekilmeýän wakalaryna üns çekmek. Ýagny tutuş dünýä jemgyýetine ýetirmek. Çünki indi besdir janymyza ýetdi. Çünki 2,5 ýyl ýoluň ýapylmagy, haýsy-da bir sebäp bilen biz onsuzlyga baryp işimiziň talabyny haklaryny bilmeýändigimiz iň esasy problemalaryň düýbüni özenini bolşurýar. Siz eger 16 awgustda konsullykda Istanbulda şular ýaly zat edýän bolsaňyz, biz Bizi durduryp bilmeýärler. Biz şular ýaly Warşawada, Ýewropanyň lidersi bar. Ha görüň, çykarylan suratlar. Bularyň hemmesi siziň aýbyňyz. Siziň getiren derejäňiz şu. Entägem bu bir bu bir siziň edýän zalymlyklaryňyzyň hatda bir kiçijik bir bölegi diýip bileris, ýagny ýüzde ýigrimisi ýa-da ýüzde ony diýip bileris, ýagny ynanyň watandaşlar şuň ýalak bir tema kän, şuň ýalak bir ýasalmaly, edilmeli zat kän, biz ýer tapyp bilmedik. Bilýäňizmi? Eger biz öz öýümize gidende, ýagny muň ýaly zatlary goýuň-ow, birje hat bilen gidenimizde biziň agzymyzy, burnumyzy gara gana bulap, şuň ýaly, şuň ýaly edýän hökümet bizi ne Polşada, bizi Ýewropada, Şuň ýaly protest edip, hiç kim bize gelip hiç zat diýenok, naborot podderžiwat edýärler bilýäňizmi? Ýagny men gaty gynanýan siziň araňyzda. Näme üçin siz şuny ýaly edýäňiz? Hiç kim oturyp pikir etmeýäňiz. Şunça watandaşymyz daşary ýurtda, ýagny bize bir haýyşnama bilen ýüzlenende biz biz şu hale getirdik diýip. Siz bara siz şunuň iki essesi, şunuň bäş essesi. Bolar ýaly ýagdaýda sizi bütin dünýä duýurýar. Bütin dünýä masgara edýär sizi. Siz pikir etmäň, hemme eden zatlaryňyz siziň ýanyňyza galar diýip. Ýok. Biz mundan soň, men öňem aýdýan, ýene-de aýdýan, näme etseler etsin, meň şu bedenimden şu janym çykýança siziň bütin ussy-pujurlyklaryňyzy, bütin haramlyklaryňyzy dünýä duýurmak üçin elimden gelenini edýän. Serediň ine bärden näçe millionlarça, müňlerçe adam geçýär we siziň şu gara ýüzüňizi görýär. Ine siz şu taýda, siz şu taýda Putiniň kuklasydygyňyzy görýär. Ine siz Putiniň kuklasy. Sen kuklasydyň Berdimuhamedow. Ine bu e, Gurbanguly, ine bärden hem Serdar. Serdar kuklasy boldy. Sraz bolandan bir gün öňünden sraz gitdi we şu taýda näme diýip ýazylýar? Putiniň kuklasy diýip ýazylýar. Siz dowam ediň. Siz adamlara şuň ýaly edip zulum etmäne dowam ediň. Entäk bu görýänleriňiz hiç zat o. Bu görýänleriňiz hiç zat. Gahar gazap diýen zat bar-a. Käbir adamlarda gün geçdikçe aşaga düşýändir. Bizde bolsa naborot ýokaryk galýar. We pikir ediň, biz bu gün size şu eden zatlaryňyz üçin şuny ýalyk edip jogap berýän bolsak, erte biri gün biz, ýagny biziň ýapajaklarymyzy göz öňüne getirip bilmeýäňiz. Serediň habarjylara, serediň. Hemme ýerden habarjylar, gazeteciler hemmeler gelýär. Entäk şu wagt gelipdi. Biz şu wagt entäk 5-10 minut boldy guranymyza. Siz mundan soň serediň. Bütin dünýä duýurmak üçin siziň, ýagny siz bir topar şakşakçylygyňyzy orta goýýaňyz, bir topar çepekçiligiňizi orta goýýaňyz. Zalymja biziň edýän işlerimizi, biziň gynalyp ýörenimizi siz göz öňüne almaýaňyz. Siz bize rähm etmeýäňiz, siz bir zalymsyňyz. Ine haberçiler gelip şu taýda gyzyklanyp durlar. Seret şu taýyna alaýda şu taýyna. Serediň näçe adamlar gelýär. Hiç biri ünsüz galmaýar seredäýiň hemme seredip dikkat bilen hatda gaty gelýän adamlar ýuwaşlyk bilen ýuwaşlyk bilen gelip şoňa üns berýärler bilýäňizmi? TikTok, YouTube nemesine maç. Ha, baydağa maç, ha, baydak ýa-da düşmedi. Men şeýleräk goýmasam. Şu wagt e, nemede TikTokda da gidip dur watandaşlar Türkmençilik kanalda. Şeýleräk goýaýyn. Garalaýan adamlar käbir eden işlerini biziň üstümize ýetjek bolýan adamlara degişli. Ine OBS-iň öňünde biz türkmen baýdagymyz bilen gurur duýýarys. Biziň baýdak bilen Serediň. Türkmenistan ata watanymyz bilen derdimiz ýok. Biziň şu wagtky diktator režim bilen bir patyşalyk sistemine geçmek isleýän o kaka bilen ogul we Putiniň kuklasy bilen işimiz bar. Gidiň artyk ýeterse ýeter. Şuňa ýetdiňiz o. Men şeýleräk goýaýyn. Hemem beýleki görüp duran illeşlerimizi geçip barýan illeşleri görkezeýin size. Ýere degmeni islemedim ýagny. Şoň üçin şeýle şeýdip elimde tutýan watandaşlar. Ýagny bärde basjak welin ýene ýere degýär. Men baýdagymy baýdagymy ýere düşürmek islämok. Men mydama öz Görünýärmi watandaşlar doňdumy ýa? Ama ýere degýär. Türkmenistanyň baýdagyny mundan hem beter ýurt parlatmak üçin elbetde şu diktatorlar gitmeli bolýar aramyzdan. Bu diktatorlar şu baýdagyň parlamagyny islämoklar. Islän bolsa bular biziň halkymyz Warşawada Warşawada Ýewropa hiç işi ýok Bizi adam iberýär. Bizi watan bölegi ilan edýär. Bizi watan bölegi ilan edýär. Bilsin şaýy şoňa men Biz hemişe Siziň watana zyýan berýändigini düşünýär. Normal watandaşlaryň hakynyň, hukugynyň berilmeýändigini görüp şoňa itiraz edýär. Şoňa nägileligini bildirýär. Eger şonuň bilen siziň diýip geçip bizi tanaýan tanaýar. Söz azatlygymyz üçin, hakymyzyň, hukugymyzyň bize gaýtaryp berilmegi üçin alada edýär. Biz erkinlik isleýäris. Biz siziň, siziň güýjüňiziň aşagynda, siziň çalýan sazyň aşagynda biz dans etmek islämizok. Biz Allah Vatandaşlar görünýärmi? Doňdummy? Doňup durýarlar.